raýat jemgyýetine, ylmy jemgyýetçilige, hususy puwdagy hemde döwlet düzümlerini ileri tutulýan ugrulary ketgitlemek, hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýola goýmak üçin netijeli meýdança döretmek, deňze çykalygy bolmadyk ötüp barýan döwletlerde durnukly ösüşe ýardam berýän üstünlükli hyzmatdaşlygyň we strategiýalaryň mysallary bilen tanyşdyrmak, innovasiýon söýgütleri we öňde barjy tejribäni alşmaga ýardam bermek forumyň esasy maksadydyr. Deňde çykalygy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň raýat jemgyýetiniň taryhda ilkinji gedek geçirilýän forum aýratyn ähmiýetlidir. Bellenşäli hereketleriň awada maksatnamasy deňde çykalygy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň geografiýa taýdan yerleşmegi bilen baglanyşykly meseleleri çözmek üçin özgörtmeleriň öz bolşy ýol kartasy bolup durýar. Bu forum döwletleriň halkara uramalaryň hususy puwdagyny we iň esasy raýat jemgyýetiniň arasynda hyzmatdaşlygy puwdalandyrmakdan möhüm meýdança bolup çykýar. Forum dowamında raýat jemgyýetiniň döwlet hemde halkara uramalary tarapyndan gollanylmagynyň, hereketleriň awada maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmegiň möhüm şertleriniň biri bolup durýandygy bellenildi.